Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurtda hojalyk hyzmatlarynyň şol sanda elektrik energiýasiniň töleglerini öz wagtynda töläp bilmeýän raýatlaryň has köp göze ilýändigini Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndan habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly habarçy munyň netijesinde etrap elektrik idaralarynyň raýatlaryň elektrik energiýasini kesmegi bilen bagly wakalaryň hem ýüze çykyp başlandygyny aýdyp 26 sentýabrda ýerden bolan bir wakany gurrun berdi. Şu gün Mary welaýatynyň wekil Badar etrap elektrik energiýa kärhanasynyň töle boýunça hasaplaşyk işgärleri Atabaýew Daýhan birleşigindäki 10-12 hojalygyň toguny kesse. Hasaplaşyk işgärleri munyň sebäplerini hojalyklara gelýän elektrik energiýasiniň tölegleriniň öz wagtynda tölenmezligi bilen düşündirdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä hasaplaşyk işgärleri owa ýaşaýjylaryna elektrik simlerini ýerine daktyrsalar, onda olaryň we elektrik energiýasini birikdirip beren ussanyň kadyet jogapkärçiligine çekiljekdigini hem duýdurdylar. Adamlar biz tölejek häzir ýagdaýymyz ýok. Basym oglumuz Türkiýeden pul iýermeli. Siz telefon nomeriňizi bize goýup gidäýin. Biz pul tapdygymyzdan size jaň eders we tölärs diýseler de olar diňlemediler. Hasaplaşyk işgärleri elektrik diňine çykyp hojalyklaryň elektrik toklaryny kessiler diýip habarçy belledi. Habarçy elektrik energiýasi kesilen owa ýaşaýjylarynyň öz goňşy golamlaryndan haýyş edip zaýa boljak azyk önümlerini olaryň haladelniklerine geçirýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Toklar kesilen hojalyklaryň arasynda kiçijek çağaly maşallar hem bar. Şol maşallar giýje salkyn bolýandygy üçin tok peç ýakyp çağanyň we ýaş enäniň bolýan jaýyny ýyladandyklaryny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagt şol hojalyklaryň ýaşy ulyrak adamlary elektrik idarasynyň başlygyna tölemäni ýagdaýlary bolanda tölegleri tölejekdiklerini aýdyp, ondan elektrik energiýalaryny ýakmaklaryny haýyş etjek bolýarlar. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Mary welaýatynyň sarp edijilerini elektrik energiýasy bilen üpçün edýän Mary Energe önümçilik birleşigi we Mary Energe üpçünçilik kärhanasy bilen habarlaşyp kommentari almak häzirlikçe başartmady. 2018-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň indi has gowlanandygyny aýdyp, ilata çärek asyrlap ýeňillikli bahalardan ýa-da mut berilen hyzmatlary ýatyrdy.